Dil yetirsen kelamullah Kur'ana. Gapylar garagy gözünden tapar. Inanmasaň Peýgambere Hudaga maşarda dowdagyň gözünden tapar. Bir diýýüs dağdyr Kur'anowany. Benen zina bilmez haq towany. Kim aglasa ata bilen enäni ekledigi ogul gyýdyndan tapar. Ogluň diýýüs bolsa dertdir bu jany. Ölmänken giydirir kepeni doana. Musulman katletse iyen nanına, şek bolmasa iyen dudundan tapar. 60 eser ursa adamın yaşı. Çöngöler görücü çağlalar başı, gıyıskalar bakara uzalar kışı, kuşu dişi, kulak didindan tapar. Kapıl sayrap bilmez qarana aqtın. Emelsiz molladır, yaşıdır, yoktun, bir Huda sözleme hak düşüp taştan, dilavar her kim öz sözünden tapar. Dil yetirdi.